Jurnalistler, SMI, internet, barmı şu zatlar yok. Haysı cemiyet üçün diktatör rejimi hasamatlı. Vatandaşlar, şu gün en esası soruların biri, biz Gurbanguly diktaturasını yengip bileriz mi? Men bu topara özümden düzem yok. O toparın adı var. Biz diktaturana, yani Gurbanguly klanının üstün çıkmak için, diktaturanı yok etmek için, demokratiya üretmek için, nämiş etmek, Gurbanguly Muhammedov'un şonun klanını goldamazdan özünüze sonra verin, men näme için şonu goldayan. Salam vatandaşlar, Türkmen Voice kanalına hoş geldiniz. Şu günkü efirimiz gata vaciptir. Eğer men YouTube kanalımdaki hemme videoları deňek görseniz, şu günkü video halka peýdalygy boýunça birinji ýerde durýar. Şonuň üçin soňuna çenli görmeňiz men haýyş edýän. Vatandaşlar, bilişiňiz ýaly 15 ýylyň dowamında Gurbanguly Muhammedow biziň halky ezip, ýenjip we ezmek, ýençmek missiýasyny dowam etmek üçin öz prezidentlik wezipesini 2022 ýylyň mart aýynda öz oğluna geçirdi. Soňky 2-3 ýylyň dowamında biz görüşip gelýäs. Opozisiýa, täze aktivistler ýüze çykýar. Ýani aramyzda käbir aktivistler tutulup ekstradisiýa bolup Türkmenistana alınıp gedip türme tutsagyna sezewar bolýar. Soňky 4 aýyň içinde atlandyryp geçsek, olar tutulan aktivistleriň hataryna Farhat Meymankuliýew, Röwşen Klyçew, Döwran Imanow, Maksat Baymuradov girýär. Vatandaşlar, öňkü aktivistlerimiz hem biz agza keçmesek bolmaz. Olaryň hataryna kimler girýär? Mansur Mingelov, Murat Düşemow, jurnalist Nurgelde Halykow hem girýär. Olaryň hemmesi häzir türmede otyr. Vatandaşlar, şu gün en esasy soraularyň biri, biz Gurbanguly Muhammedow diktatorasyny yengip bilerismi? Bizde yeňer ýaly yeterli güç barmy? Biz şu Gurbanguly Muhammedow diktatorasyny yeňer ýaly taýýar opozisiýa barmy? Taýýar topar barmy? Gelin şu soralara biz jogap tapalyň vatandaşlar. Ýöne biz şu tema geçmezden men gysgaça düşündirip geçecek bir zat size. Diktatura bul näme? Endi gysgaça keskitlemesini aýtsak, Wikipedia berýän keskitlemesini aýtsak, diktatura bu dürli zorluk usullary bilen amala aşyrylýan we daşarky gözökçülük hemde hakyky çäklendirmeler bolmadyk ýagdaýynda güç bir adamyň ýa-da bir toparyň elinde jemlenen siyasi rejimiň bir görnüşidir. Vatandaşlar, indi şu keskitleme garak görseňiz, minimum 3 sany söz biziň gönümüze ýaran ýok. Gelin şonu deriň aliň. Dürli zorluk usullary bilen. Zorluk barmy Türkmenistanda? Bar. Uzağa gitmän biz her adamyň maşyny ak reňkde bolmalygyny mysal getirip bileriz. Başka reňke boýasa olaryň jerimesi başa. Zorluk mu? Zorluk. Dürli zorluk usullary bilen amala aşyrylýan we daşarky gözökçülük bolmaýan. Daşarky gözökçülük näme? Ol ilatyň gepi, ilatyň tankydy. Jurnalistler, SMI, internet, barmy şu zatlar? Yok. Olam yok. Indi daýşy gitýäs keskitlemede. Dürli zorluk usullary bilen amala aşyrylýan we daşarky gözökçülük hemde hakyky çäklendirmeler bolmadyk ýagdaýynda güç bir adamyň elinde ýerleşýär diýe. Hakyky çäklendirmeler ýok diýmek näme? Hakyky çäklendirme o konstitusiýa. Türkmenistan konstitusiýasy. Ýagny şo konstitusiýa bar, ýöne şol diktator Gurbanguly Muhammedow we Serdar Berdimuhammedow üçin ol çäklendirme bolup duran ýok. Ýagny Wikipediýanyň beren keskitlemesi boýunça Türkmenistan rejimi diktator rejimine girýär. Vatandaşlar, diktaturanyň yamanlygyny bilip, ýagny diktaturanyň birinji öçür barlygyny bilip we onuň yamanlygyny bilip hem Türkmenistanda diktatura yok diyen adamları yüze çıkıyor. Gıynansak da Türkmenistan'da diktaturanın barlığını, diktaturanın yamanlığını bilse de käbir adamları emele geliyor. O adamlar Türkmenistan'da diktatura yok, bizim yurdumuz asuda deyip yürüyen adamlara men yüzünesim geliyor. Sizin alıp barayan bir işinizin adı var. Sizin diyenimde halk arasında yalakaçılar, götürücüler
çepekçiler deyip tanalayanlara men yüzünesim gelýär. Hormatly diktaturanyň arkasyny tutujular. Gelin men size bir düşündireyin. Bizim diktatorlarımızın, yani men tarapdan hormatlanmayan Gurbanly Berdimuhammedowyň klanynyň bir siyasaty bar, bir alyp barýan siyasaty var. Ol siyasatynyň siz bir kicicik propaganda peşkasy bolup otursyňyz. Endi ol siyasatyň ady näme diýip sorarsınız? Ol siyasatyň ady imitasiýa edilen demokratiýa diýilýär. İmitasiýa edilen demokratiýa bu demokratiýa diňe resmi taýdan. Yani resmi taýdan demokratiýa bar, jemgyýetiň şu demokratiýanyň içine goşulyp demokratiýany ýöretmek şansy ýok. İmitasiýa edilen demokratiýa başgaça manipulasiýa edilen demokratiýa diýip aýdylýar. İnglisçe guided democracy diýilýär. Olaryň ýagny başga sinonimler hem bardyr. Dekorativ demokratiýa diýilýär, kvazi demokratiýa, psevdo demokratiýa diýilýär. Ýagny Gurbanly Berdimuhammedowyň diktator klany sizi peşka propaganda peşkasy ýaly edip ulanyp Türkmenistan ýurdumuz gowy, bizim Türkmenistanda diktatora ýok diýdirmek üçin ulanýar. Endi size men bir berjek maslahatym bar. Siz biz tarapa geçin. Siz bizi goldan, aktivistleri goldan, opozisiýany goldan gelin bize goşulun. Sebäbi bir gün siz indi men öz pikirim bilen ýaşajak. Biriniň aýdan edip ýöremejek. Men öz pikirimi aýdasym geldi. Men demokratiýa tarap ýöresim gelýär diýen günüňiz bu rejim sizi momentalna ýygnar. Bu rejimiň özü sizi ýygnar, biz tarapa geçmesiniz. Hem de ikinci berjek maslahatym. Berdimuhammedowyň klany ýykylan soň ýanky gruppa ýüzlenýän. Siz kimi goldajak? Biz ýurduň içine demokratiýany salanmazda siz kimi goldajak? Biz diktaturany ýok edip demokratiýa döredenimizde siz kimi goldajak? Vatandaşlar, indi Türkmenistanyň diktaturasyna nädip dynmaklyk taktikasy barda gürrüň etmezmizden öň gelin bir kicik soraga jogap berelim. Vatandaşlar, haýsy jemgyýet üçin diktator rejimi hasamatly? Şu soraga kelläňiz aýlap gördüňizmi? Haýsy jemgyýet üçin diktator rejimi has amatly? Sebäbi şu soraga jogap tapmasak vatandaşlar, jemgyýetimizi üýtgetmesek, täze gelen lideram biz diktatora öwreriz. Düşünýäňizmi? Täze gelen lideram diktator bolma ahmal. Indi любой авторитар rejimde, diktator rejimde olaryň goldaw topory var. Aporny gruppasy var vatandaşlar. Şu diktaturanyň aporny topory gruppasy var. Gruppa diýmek adamlar, halk. Indi men şol aporny gruppany, şol topory men keskitlep size men şonu düşündirjek kim olar? Vatandaşlar, olar Türkmenistanda da ýaşap bilýär. Olar gynansak da daşary ýurtda, demokratiýany gören ýurtlarda da ýaşaýarlar. Olar vatandaşlar liberalny ideýa bilen ýaşaýan adamlar. Toýst, şol Türkmen, ol bizim Türkmen raýatlarymyz, olaryň liberal ideýalary bar, demokratik pikirleri bar, ideýalary bar. Hakykatdan ak ýürekden olar demokratiýany isleýär. Ak ýürekden bir obadan ideýalary bar demokratik. Dinleseň hayran alýan. Ýöne tapawdy näme olaryň gara. Şolar var ya, şolaryň ideýalaryny dinläp, gel şonu indi amala aşyraly diýip çagıranyňyzda, gel şonu biz edeli amala aşyraly diýip çagıranyňyzda, olaryň kellesinde bir pikir emele gelýär. Şo ýanky gruppanyň kellesinde bir pikir emele gelýär. Men demokratiýany isleýän, mende ideýalarym bar. Men halkymyň demokratiýa nemede yurtta ýaşamagyny isleýän, men özümiň goşundymam goşup biljek. Ýöne. Men demokratiýa ideýamy öňe sürüp, şonu amala aşyrmak üçin häzir hödürle oturan adam bilen men özümiň gurbanlygymy, özümiň diktatorymy, arkadagymy dönükli etmelekenime diýen netije gelýär. Düşünýäňizmi? Kelläňizde aýlaň şonu. Şolar taýýar vatandaşlar. Yüreği ak o halkın. Şol gruppanın yüreği ak. Olar isleýär şonu. Ýöne gel edeli diýende olaryň kellesine pikir gelýär. Ha, şonu etmek üçin men öz arkadagymy, öz rejimi Gurbanly Berdimuhammedowyň klanyny dönükli etmeli ekenim diýe.
yo dönüklük etjek däl diýip şol minutda olar ize özün çekýärler. Aýagyny ize çekýärler, etmeýärler, kömek etmeýärler. Vatandaşlar, men bu gruppany özüm düzüp aýdam ýok. Men bu topara özümden düzem ýok. Ol toparın ady bar. Onyal toparlar kän ýurtda bar. Ol toparın atlary bar. Olara sistemli liberal diýerler. Sistemli liberaly. To есть sistemli liberaly. Meselem Aleksandr Bounov diýen bir yazıcı bar, kitaby var. 3 sany diktaturanyň ýok bolmagy, Ýewropanyň 3 diktaturanyň ýok bolmagy diýen kitaby okap görseňiz, ol sistemli liberal diými olar ol? Sistemli liberal diýip atlandyran ýok. Nomenklaturny reformator diýip at berýär olara. Nomenklaturny reformator. To есть olar etjek bar pikiri ýöne gel edeli diýende diktatura dönüklük etmegini düşünüp olar ize çekýär aýagyna. Vatandaşlar, esasanam şul toparymyza men yüzlenýän. Sizler arkadagy şöhrat diýenlerem däl, sizler şöhrat adam diýmeýäňizler. Imенно sizler diktaturanyň fundamentini saklap gelýäňizler. Siz kömek edip gelýäňizler, şu diktaturanyň öňe gitmene kömek edip gelýäňizler. Besedin şonu. Besedip biz tarapa geçip demokratiya tarapa göreş etmeni. Çıkış edinler, düşündürüngler, maşgaly agzalaryňyzy düşündürüngler. Kanuny boýnaýyňlar, konstitusiýa boýnaýyňlar. Şol iki sany diktatorun, Gurbanly Berdimuhammedow, Serdar Berdimuhammedow, şolaryň çinovniklarynyň, MHM agentlarynyň, gulluklarının, size zulm edýän adamlarynyň özüniň isleglerini amala aşyrman. Kanuna deňek görüň. Şolaryň isleglerini jlaniýasyna kanuna deňek görüň. Kanuna deň gelse, şonda edin. Kanuna deň gelmese, git ýok boldyň. Şonu öğrenin etmeyene vatandaşlar. Indi vatandaşlar men bir zablуждениýany aýtjak. Bir adamlar zablуждаться edip maňa bir käbir glupy, manysyz zatlar aýtýarlar. Ay diye, Akmarat diye, Türkmenler diye, genetik taýdan gullar diye, genetik taýdan götermäni ot görýär diye. Olar ütkedip bolanok diye. Yalan. Yalan. Genetik taýdan gul däl Türkmen halky. Türkmen halky edermen, gahrman halktyr. Boyun egmeyen, götürmeyen, kanun talap etýän halktyr. Şul sebäbini aýdyn, näme üçin şonu bol oturas Türkmen halkymız 30 ýylyň dowamında 3 diktator Niyazowdan başlap Serdardan gotaryp häzir şular bizleriň halkymyzy programmerlap gelýär. Şunyaly hereket etmek üçin. Şöhrat diýmek üçin, götürmek üçin programmerlap gelýär. Aslynda Türkmen halky onyaly däl. Näme üçin şo programmerler gelýär? Bize karşı çıkmasın diýip gelýär. Diktatora karşı hiç kim çıkıp bilmesin, diňe boyun eýip gelsin diýip programmerler gelýär. Imенно şo programmirowaniýanyň netijesinde emile gelen halktyr şol. Aslynda biziň halkymyz onýaldy. Indi videomyzyň esasy bölümine geçende men söz berdim. Biz diktaturany, ýagny Gurbanly Berdimuhammedow klanynyň üstün çykmak üçin, diktaturany ýok etmek üçin, demokratiýa döretmek üçin näme etmeli diýen soraga jogap berjeme söz berdimmi? Häzir jogap bererdim. Vatandaşlar, birinji oçur. Men opozisiýon liderlere men yüzlenjek. Her bir opozisiýon lider özünün esasy maksady edip demokratik jemgyýeti döretmek edip goýmaly. Esasy maksady demokratik jemgyýeti döretmek bolmaly. İkinji maksady demokratiýany propaganda etmek bolmaly. Men düşündireyim, näme üçin men şunu birinji oçura goýmaly diýip aýdyp otyryn. Sebäbi köp opozisiýon liderler birinji oçura prezident bolmakly goýýarlar. Ay men lider, men prezident boljak. Ay men lider, men prezident boljak. Men gitýän şöyle prezident bolýan diýip lider diýen sözden köp bolanýarlar. Ýagny eger siz demokratiýa döretmegi, demokratik jemgyýet döretmegi birinji oçura goýman, prezident bolmak, rejimiň başyna geçmegi birinji oçura goýsaňyz, oruslarň aýdyşýaly we bir çinini probal. Otulýaňyz. Sebäbi siziň adyňyz bar ýa. Ol ad nomenklaturna pozisiýa. Yani siz opozisiýon dwижениýaňyzyň ady bar, siz nomenklaturna pozisiýa bolup galýaňyz. Eger siziň esasy maksadyňyz rejimiň başyna geçmek, prezident bolmak, onsoň men demokratiýa döretmek ýa-da paralelni demokratiýa döretmek, ýöne esasy maksadym men rejimiň başyna geçmek diýip ýöreýän bolsaňyz, şonu edip ýaşaýan bolsaňyz, siziň adyňyz siz nomenklaturna pozisiýoner. Всё. İkinci häsiýet, nomenklaturna pozisiýanyň ikinji häsiýeti olar şu prezident bolmak diýip niyetini esas edip goýan opozisiýonlara yüzlenýän, eger şonu opozisiýonlar bar bolsa,
Olaryň ikinji häsiýeti olar halka ken dayanmaýarlar. Olar bir ýurda dayanýarlar. Olar bir ýurt geller kömek eder, bir ýurt itekler kömek eder, podдержка berer, finansowy diýip, şoňa diýip ýaşaýarlar bular. Bir ýurtdan podдержка garaşýarlar. Olam ikinji häsiýeti, şo nomenklaturny opozisiýonерlaryň ikinji häsiýeti, nomenklaturny opozisiýoner bolmagyňyzy goýun, eger şoňaly bolsaňyz, prezident bolmak niýetiňizi bes edin. Sebebi biz demokratik cemgiyetler ötmeli, her cemgiyetten özünün partiyaları gelmeli, her partiyanın içinde внутри partiyinde saylaw bolmaly, o yerden liderleri çıkmalı, şol liderler eýem öz dalaşgarlygyny öňe sürüp, asuda saylaw edip bir prezidentlige birini saylamaly. Ana şu prezidentlik ol soňky zat ol, näme täli ol, uzak zat ol, onu soň pikir etmeli. Biz häz demokratiýa nämeligini öğretmeli ilata. Demokratiýa nämeligini bilen ýok ilat. Her bir opozisiýon lider olaryň agzalary, sarafan radio ýaly demokratiýa nämeligini aýdyp ýöremeli hemme ýerde. Indi men köpeltmäýin ikinji näme geçeýin, ikinji punkta geçeýin. Ikinji meniň punktum, ikinji maslahatym. Merkez Aziýanyň her prezidenti biz bilýäs diktator. Ýagny diktatorlygy öňe sürýärler we şun sebäpli biz her bir opozisiýonly lider, her bir opozisiýonly hereket, opozisiýa her ýurdunky özüniň işlerini koordinerleşdirmeli. Tadjikistan, Özbekistan, bolýa Kırgızstan bolýa şo ýurtlar olaryň özüniň opozisiýonly nimeleri var, toporlary var. Şo toporlar birleşip, bizler birleşip hereket etmeli. Sebäbi biziň niýetimiz Merkez Aziýada demokratiýany öğretmek, Merkez Aziýanyň uzurpatorlardan boşatdyrmak, Merkez Aziýany diktatorlardan boşatdyrmakdyr, dogrymy? Şol biz özümüziň niýetimizi birleşip öňe sürmeli. Ýagny biz öz işimizi koordinerleşdirmeli. Üçüncü aýtjak punktum, demokratiýa aşağı sloýdan gelmeli vatandaşlar. Eger demokratiýa aşağı sloýdan gelse, ýani cemgiýetden, biziň aşağı sloý adamlarymyzdan, halkymyzdan gelse, boli uspешна demokratiýa bolýar. Sebäbi demokratiýa iki tarapdan gelip bilýär. Ýani cemgiýetden gelip bilýär, bolmasa ýokurdan gelip bilýär. Ýokurdan gelen demokratiýa, ýokurdan gelen demokratiýa demek kelle kesilýär, täze başlyk gelýär. Kelle kesilýär demek prezident gitýär, täze prezident gelýär. Täze prezidentiň pikirleri, demokratiýski pikiri var. Demokratiýany ýöretmäge söz berýär. Ýokurdan asta demokratiýany ýöretjek bolup başlaýar. Ýöne iň udaşyn demokratiýa aşagdan gelen demokratiýa sebäbinden ýokurdan gelen demokratiýany biz islesek, prezident geler hem bize düzeder diýsek, aşagdaky cemgiýet, ýani biziň halkymız demokratiýany gazanmak üçin hiç sarf etmedi. Ýani olar gymmatlygyny bilmek demokratiýanyň. Gymmatlygyny bilmäni üçin demokratiýany bizler tizden ýitireriz. Tizden ýitireriz. Onun üçün biz eýene de birinci punktu dönüp barýas. Bize sarafan radio ýaly demokratiýany propaganda etmeli, cemgiýet bilmeli, demokratiýanyň barlygyny we edany pyntıklandyryp aşagdan demokratiýany östürmeli. Diňe şul schema boýunça biz ýeňip biliriz vatandaşlar. Meniň esasy maslahatym vatandaşlar, ayağa galın diýmek, kelleňizi bir açyk görüň, siz diktatura ýurtda ýaşaýaňyz. Sizin hiç hakyňyz ýok. Siz bir zat diýseňiz sizi türmäge basýarlar. Siz prezidenta garşy tanqid etseňiz, şonu her bir adam ýalňyş bilýär, dogrymy? Prezidentim ýalňyş bilýär. Şonuň ýalňyşlygyna siz aýtsaňyz, sizi türmäge basýarlar. Sizi vatan dönügi diýip atlandyrýarlar. Yani öz halkyny talap etseň vatan dönük diýerler. Şonuň üçin vatandaşlar asta ýuwaşdan gözlerinizi açyňlar. Sizde konstitusiýa bar. Konstitusiýany okap görüňler. Daşary ýurtlara diňläp görüňler. Daşary ýurtda ýaşaýanlarla gepleşip görüňler. Näme bar, näle ýaşaýan, näme şetleýän diýip bir duýuňlar, demokratiýanyň lezzetini duýuňlar vatandaşlar. Demokratiýanyň lezzetini duýsaňyzlar bar vatandaşlar. Siz şu demokratiýany gözleýäňizler hemme ýerde. Men söz berýän, daşary ýurtda ýaşaýan her bir türkmen raýatymyz demokratiýanyň lezzetini bilenden soň Türkmenistana barýar. Ol attarjene bolýar şo rejimden şol. Şol adam, daşary ýurtda ýaşayan adam köp wagtyň içinde demokratik ýurtda, podчеркиваю, demokratik Turkiýa gelmän üçin, demokratik ýurtda ýaşayan adam, Ýewropa, Amerika, Kanada, любой ýerde, şo ýerde ýaşayan adam Türkmenistana barsa, Türkmenistanyň rejiminden ol neme bolýar? Attargaç etýär. Sebäbi uşunçy tolup durýar. Ol hem demokratiýanyň lezzetini gördi. Boyuna gep bilmeýär, iýje boyuna gep bilmeýär. Şonuň üçin meniň maslahatym vatandaşlar her biriňiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň şonuň klanyny goldamazdan öň özüňize sora beriň. Men näme üçin şonu goldaýan? Sora beriň, özüňize jogap beriň näme üçin?
Atvediniz bir bölge. Atvediniz diňe bir sancık atvet beriňiz. Öz-özüňiz men öz gulağım bilen eşitdim şu atvedi. Atvediniz diňe bir bölge men gorkýan. Şonuň üçin garşy gidem ýok. Men gorkýan. Значит, diktatura Türkmenistanda bar. Bizim maksadımız şu gorkyny ayırmak. Sağ olun vatandaşlar. Men gaty minnetdar meni goldaýaňyz üçin. Ýagny kanalyma meýan 1000 sany patbeşik boldy. Diňe siziň arkaňyz bilen men şu kanaly östürip gelip otyn. Prosmotorlar gidip dur, kommentarlar gidip dur. Size köp sağ ol vatandaş. Her haýsyňyza men sağ olsun aýtýan. Şunda biz efirimiz jemläli vatandaşlar özüňizi goran, köp sağ olun. Göreňiz üçin ýene bir gezek. Sağlykda görüşelim. Sağ olun.